Eğer özüne men doktor diysem, diplomunu görkezmesen hiç kim inanmaz sen doktorluğuna. Eğer özüne kuruluşçu men näçe jaýlar kurdum diýip özüni tanatsaň, hiç kim eden işin görmän inanmaz sen kuruluşçuluğuna. Eğer men hakyky dost diýen bolsam özüne, senin bilen bir tijaret yapman ýa-da senin bilen bir söwda girmän durup, senden karz alışverişinde bilinmän durup hiç kim inanmaz senin dostluğuna. Ýöne men musulman diýip durup özüne Allah'ın buyruklarına boyun bolmany ýaşasaň, hiç kim inanmaz senin musulmanlygyna. Başından golanar herkes bir zat hiç kim gözüne değmek islemez, ýöne özüne aldarsın. Dünyada her bir muamelatda doktor bolsaň, näme bolsaň diplomaň soralşýarlar. Ahirette de insanyň Allah'a yeketek özüne ibadet edip etmänligi ve namazlaryny dolu okap okamadyklygy soralýandyr. Bize 5 wagt namaz buyuranam Allah, zenanalarymyza özüniň zinet yerlerini örtmäni buyuranam Allah. Zenanalarda gyn görmän. Siz eger Allah'ın kulu görýän diýen bolsaňyz da, biz size ispatyny soraýys. Ya soramasam sizin şu aýdan sözünüzün hakykat mı hakykat dälligini üstüňize garap biles. Eger Allah'ın söýýän insan bolsa, onuň buyrugyny hiç wagtym reddetmez, hiç wagt onu etjek gel diýmez, ýa-ni ýüregim usýar diýmez. Ýöne Allah'ın söýmän öz nefsini söýýän aýal namaz okanda başörtüli okar, soň ýene başörtüsini açyp ýa her ýerini açyp köşe çykar, awret ýerlerini açyp köşe çykar, awret ýerlerini açyp boýanyp çykar. Namazda başörtüli okar. Bu hata. Biz Allah'ın kulları, Allah'ın buyrugunda bizim saylaw yapma hakymyz ýok. Allah bize o haky bermendir. Şonuň üçin müminun diýip bize rahat beripdir. Müminun näme? Teslim bolanlar. Eger hakykatdan biz teslim bolan bolsak, biz Allah'ın buyruklary üstümizde näçe häkimligine garaýs. Namazımız yerinde, başörtülerimiz yerinde, erkek olanlar sakallarımız yerinde. Yine bu hakikaten Allah'ın söýýändigimizin delili olup bizlere yeterli.